Şular yalan çok sizin. Nirde pislik, nirde içgaralık, görüplük var olsa, yalan yaşlık, gip sikiştirmek var olsa sizin toporunuzdan gelýär olsa sizin gollap görün däden topor var ha. Şu taraplardan gelýär. Bir mana kakamra Hadirov we o tarapda o Azat Kaytbayev, şu sizin toporlar da ömmesen. Yan yakına şimdi geldik ýarydy 7 milyard dolar pluttum diýse, ýitirgen bardyňyz alyp şeýdi. 7 milyard gram kadi. Oturduğumuz atrada stolun grafını. Oluştu Azat Kaytbayev, dädeniz, o yene biri 7 milyard pul vam kadi. Gördüňiz zat ýok. Avucuňyz ýaladýňyz. O, ýöne pul ýitirgen ýana adamdyňyzy görkezdiňiz asrada. Men näme diýdim şonda? 7 milyard gazananda da men üçin sen hiç kim diýdim ben. Olan tak sutnamasy simbol o dokumentde ýekece ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň ady geçen ok. Adam Hukuklar Komitetiniň ady geçen ok. O Azat Kaytbayev sen kag däden ylgap bardyňyz ýitirgen. Bu gelläge. Jany howum gelläge diýip bardyňyz da ýalanmy? Ha? Pul wa diýip bardyňyz da. A pulum ýoken. Iň soňunda avucuňyz ýaladyňyz.